deň bolar. Köp bolar adamyň adamdan parhy. Sanyşarda barça adam deň bolar. Ýagşy geder haýr işiň ýyzyndan. Pisiň öýde isledigi jeň bolar. Pis tagna götermez, janyny ýakar. Ýagşy bolan kişi yaman söz çeker. Hemişe yamandan yaman söz çykar. Ýagşydan yaman söz çyksa geň bolar. Hünärmendler ustady köp görmese, zen görelli, gyýdlar edep görmese, yigit oglanlykda mektep görmese, sözlän sözi, eden işi leň bolar. Peseldip özüňi tutun kemine, musulmanlyk şerti saklama kine. Rehim etseň garyp pakyr miskine, bu dünýä ahiret işiň oň bolar. Kıyamet gün qazy bolar jeliliň, onna sowal eder agmal wekiliň. Nesihat kulagyna ýokmaz bahylyň, köňle eýmez gara daşdyr doň bolar. Unutmagyn haky, 5 wagtyň goýma. Halal iyi, ger bilseň haramdan iýme. Bir zerre haýr etseň munna ýetime. Anna köp sogabyňa paň bolar. Tawfyk alyp bet işlerden däne wer. Çyn är bolsaň yigitlikde döne wer. Musulman ählini ýagşy tana wer. Mahşer içre ýüzüň sefit reng bolar. Aklyň bolsa pähmet bu işlere. Eger aşnan berseň mümin açlara, sogap diýip don berseň ýalan açlara, munna biriň ahiretde muň bolar. Zelili diýir, munna ýalan söz bolmaz. Ters öwürler, asylarda ýüz bolmaz. Bir desti pay, niçelerde göz bolmaz. Niçeleriň tili ýokdur, gün bolar.